Assalamu alaykum. Garaşyk hemişelik baky bir tarap Türkmenistan döwletimiziň arasy howasyndan demalyan, batyk adamlary bilen öňe alkylýan agdy bir merdany türkmen halkymyz mehriban ileşir, edil watandaşlar aýdym sadyň hormatly muştaklary. Gulleýän gulatşýan güneşli diýarymyzda, edil arkadagly ýurdumyzda toýlamyz toýlary, bayramlar ulaşýar. Täze 2019-njy ýyl bilen Gahrman arkadagymyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýsürekden gutlaýar. Oy täze ýyl her bir maşgala ojagy, rızkal döwlet, gülki şahatlyk, bagtyarlyk faýlasyn. Elbetde atalarymyzyň arzu umytlarynyň bina bolan garaşyk hemişelik baky bir tarap Türkmenistan döwletimiziň şan şöhraty mundan meýlegem dowam bolsun. Ýurdumyzda bede wada bilen öň alyp barýan, bize aýdym aýtmakda, şogar ýazmakda, faş almakda, umuman ähli babatlyk nusgalyk görelli görkezýän Gahrman arkadagymyzyň jany sag, ömrüniň uzak, belin başynyň aman bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Mehriban ileşir. Ine şeýle ýagşy arzular bilen Türkmen wady teleýilim tarapyndan taýýarlanyp ýaýylma berilýän kämillik ýoluny atly bätejikli ýetmişigimiziň täze sanyny, has dogry bayramçylyk sanyna siziň ähliňizi tomaş etmäni çagyrýar. Mehriban ileşir, edil watandaşlar, kämillik ýoluny atly şuňky bätejikli ýetmişigimiziň bayramçylyk sanyna gatnaşýan ýaşlykynny aýdymçylamada özüniň halifa maslahatlaryny berjek biziň şuň kepleşigimiziň mihmany, Türkmenistanyň halk artisti halifa bagşymyz Leyla Begnazarova. Halifa kepleşigimize hoş gördük. Mehriban ileşir, edil watandaşlar, elbetde şuňky kämillik ýoluny atly bätejikli ýetmişigimiziň bayramçylyk sanyna gatnaşýan ýaşlykynny aýdymçylamady bilen sizi tanıştyrýar. Olar Türkmen Howa ýollary gullugynyň Laşyn folklor tansoporunyň aýdymçysy, biziň Zekin aýdymçymyz Bedirgen Haji. Çeýlekem şol gepleşigide gatnaşýan ýene bir Zekin aýdymçylamyzyň biri Merdan Meretguly. Çeýlede Türkmen Döwlet Mal Institutynyň bagtyar talibi Sehat Murat Gurbangeli. Aýdymçylar sizi şol gepleşigide hoş gördük. Mehriban ileşir, edil watandaşlar. Elbetde kämillik ýoluny atly bätejikli gepleşigimiziň geçen tapyryny haýsy aýdymçy saýlanmagy başardy. Bunu bolsa biz gepleşigimiziň dowamyny siziň dikkatyňizi ýetirir. Häzir bolsa mehriban ileşir, biz kämillik ýoluny atly gepleşigimiziň başyny halifa bagşymyz Leyla Begnazarova bilen söhbetde şu arka dowam edýär. Leyla halifa, ine görüşimiz ýadyp arkadagy ýurdumyzda toýlar toýlaşýar, güneşli diýarymyzda täzegil bayramçylygy, şatlyk şowguny aýdym sada betenip ýurdumyzyň ähli ýerinde, ähli günjogunda bellenip geçilýär. Elbetde şol ýurdumyzda geçirilýän toýlarda, bayramlarda aýdymdyr sadamyz belent ýanlanýar. Mümkin bolsa halifa gepleşigimiziň başynda öz ýürek buýdan soňdam ileşmemi ýetirdim. Gahrman arkadagymyň taýytyna toýly mekanymyzda toýlamyz toýlaşýar. Inhe biziň bosagamyzda täze 2019-njy ýyl. Elbetde şu täze ýyl bayramçylygy bilen Gahrman arkadagymyzy bütün halkymyzy gutlaýan. Şu inniki ýyly Gahrman arkadagymyz Türkmenistan rowaşlygyň watanyny watlandyrdy. Elbetde Türkmenistan rowaşlygyň watany, rowaşlygyň diýary. Elbetde şu rowaşlyklara biziň Gahrman arkadagymyz ýetirdi. Şu 2018-nji ýyl bolsa Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi diýip atlandyrylyp, şeýle owadan ýyl bolup, yrkally döwletli ýyllaryň, üstünlikli ýyllaryň biri bolup, Gahrman arkadagymyz şu ýylla bir ululu sepkitlere ýetirdi, biziň türkmen halkymyzy ululu rowaşlyklara ýetirdi. Elbetde şoň üçinem inniki ýylymyzy Türkmenistan rowaşlygyň watanyny atlandyrdy. Biz elbetde aýdymçylar, bagşylar, dörejlik işgärleri her bir ýylyň öz adyna münasip aýdymlary döredýär. Galy berse-de öz halk aýdymlary, söýgü aýdymlary döredip halkymyza ýetirýär. Ýene bir ýola şu täze ýyl bilen Türkmenistan rowaşlygyň watany atly ýyl bilen tüýsüregimden mehriban Gahrman arkadagymyzy bütün halkymyzy gutlaýar. Oý watanymyz hemişe güllär etsin, watanymyz bagtyar bolsun, güzel bolsun, toýlamyz toýlaşsyn, şular ýaly toýly zamanynda, bagtyar zamanynda, owadan zamanynda ýaşadýan Gahrman arkadagymyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, ömrü uzak bolsun, hemişe alyp barýan işlerine rowaşlyklar ýaran bolsun. Köp sag bolun Leyla halifa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem siziň arzuwlaryňyza goşulýar. Elbetde Gahrman arkadagymyz Türkmen medeniýetine, Türkmen sunugatyna aýratyn hormat goýýar, sarpy goýýar. Edil arkadagymyz halifa şagirtlik ýoluny da giň ýol açyp berdi. Häzirki wagtda şu halifalarymyzdan miras galan aýdymlar biziň ýaşlykynny aýdymçylamyzyň dillerine täze rowuşda ýanglanyp halkymyza ýetirilýär.
Halipa bidem sizi ýene bir ýola täze bayramçylygyňyz bilen hem tüýsürekden gutlaýar. Biziň şu gepleşigimiziň dowamyna iýleşmede siziň özüňizem bir aýdymlaňyzdan ýerine ýetirip berdiňiz. Daşdyny. Häzir bolsa mehriban iýleşir ezi watandaşlar Lala Halipa gepleşigimizde ilkinji bolup çykşetjek aýdymçyny sahnamyda çagyraly. Gepleşigimizde ilkinji bolup çykşetmek üçin Türkmen Hawa ýolları gullugynyň Laçyn folklor tansaporunyň aýdymçysy Tekin aýdymçymyz Bedirgen Hajyýew sahnamyda çagyrýar. Assalamu alaykum Halipa. Benim Kämillik ýol atly gepleşigimiziň bayramçylyk sanyna ilkinji ýerine ýetirip berjek aýdym. Ýar-ýalygy ikinji ýerine ýetirip berjek aýdymym gelmediň. Hormatly prezidentimizi, Türkmen halkymizi täze ýyl bayramy bilen tüýsüregimden gutlaýan, täze ýyl bayramy gutly bolsun. Gahrman arkadamynyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, ýyl ýurt ähmetli tutýan tutumly işler elmede amary wazarsyn. Köp sag bolun Bedirgen, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Elbette ýerine ýetirjek aýdymlaňyzam hasam bir kämil görünüşini ýerine ýetirmeňizi galy bir size üstünlüği arzu edýär. Yarımın yalığı bardır, hüncülü teçegi bardır. Yarımın yalığı bardır, hüncülü teçegi bardır. Yarım Türkmen gödeli, yarım Türkmen gödeli. Hey hey öğüt berýänleri bardır. Ölsem ayrılmanım senin, aňyrdan gelir sallana sallana. Diýmesýeniň ýalanlar, tüllüň jany otsalanlar. Diýmesýeniň ýalanlar, tüllüň jany otsalanlar. Seni seýen aşyk oglan, seni seýen aşyk oglan. Hey hey boýuňa gurban bolanlar. Ölsem ayrılmanam senin, aňyrdan gelir sallana sallana. Yarımın arzuwy bardır, saçlarynyň towy bardır. Yarımın arzuwy bardır, saçlarynyň towy bardır. Ýalygynyň güllerinden, ýalygynyň güllerinden. Hey hey diriligiň suwy bardır. Ölsem ayrılmanam senin, aňyrdan gelir sallana sallana. Hey hey gelir nädeni nädeni. Güller ektim, onça açdy, gül ýymana gelmedim. Bağlarımda imiş biçdi, söyün yarım gelmedin. Bağlarımda imiş biçdi, söyün yarım gelmedin. Nedim seni altın ayın yalkımından gözleyen. Nedim seni altın ayın yalkımından gözleyen. Coşup derya çilpi kakyan tolkunundan gözleyen. Coşup derya çilpi kakyan tolkunundan gözleyen.
çallım göwnüm karar tapmady näme boldy söýen ýarym minne göwnüm ýokmady näme boldy söýen ýarym minne göwnüm ýokmady Nädim seni altın ayın yalkımından gözleyen Nädim seni altın ayın yalkımından gözleyen Coşup derya şilpi kakyan tolkunundan gözleyen Coşup derya şilpi kakyan tolkunundan gözleyen Tolkunundan gözleyen Nädim seni gözleyen Köp sağ olun bedirgen yerini yitirip beren aydym üçin. Läle Halypa edil arkadamy şu ýaşdaky inleri ýüze çykarmak maksady bilen ýurdumyzda bir näçe bätişikleri geçirip berýär. Bunu bedirgen Hazypam şu ýanglan ýarym 2018 telebätişiginde üstünlükli çykyş edip edil arkadamyň şahir paýyny münasip boldy. Bulam elbetde bedirgeniň bir näme de bolsa şol ýanglan ýarym telebätişigine has bir taýýarlykly baranlygynyň azy käni kämilliginiň alamaty. Bunu mümkin bolsa Halypa bedirgene berjek maslahatlaryňyz barmy bolsa sözsüzdir. Bir gepleşik, bayramçylyk gepleşigi. Elbette bayramçylyk gepleşiginde de bayramçylyga hawapdaş aydymlar aýdylýar-da. Ine biziň toýlamyzy bedeýän gadim aydymlanmady, ýa-ni bedirgeniň ýerine ýetiren aydymy. Elbette birinji aydymam, ikinji aydymam biziň ýüregimizde ýaşap ýören aydym. Ýöne şu ikinji aydymy başga bir depkinle ýazylan aydymlamyň birinde, ine güller etdim onça açdy, gül ýamaga gelmedin. Ýöne şu biziň bayramçylyklarymyzda, toýlamyzda şol aydymlary, şol ýaly şu depkine geçirip, tans depkine geçirip aýdylýar-da. Elbette bedirgen ýöňüm biz tanap ýör, ýaňam belläpleşdiň, ýanglan diýarym telebätleşiginem ýeňijisi, owadan seti bar, halk aydymlara da erkedi bilýär, tan aydymlaryna da, galiberde de watan hakyna aydymlanmadym. Bir näçe ýyl bären şol laçyn folklor tans toparyna zähmet çekip ýör. Sana elbette üstünlük arzu edýän, ýoluň ak bolsun. Şu sen ýanglan diýarym telebätleşigine ýeňiji bolmaňam şu kämillik ýoluna getirýär, hasam kämilleşmeli. Sana sunwat ýalamynda ulutçylyklar arzu edýän. Köp sağ olun Halypa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem siziň arzuwlaryňyza goşulýar. Bedirgen Hazypyň ýerine ýetiren aydymy siziň göwnüňizde ýaran bolsa, ekrany görýän 0532 gysga nomerli belgimizde öz SMS-lerinizi, tekliplerinizi ýollap, Bedirgen Hazypy biziň gepleşiklerimiziň jemleji sanlaryna da görüp bilersiňiz. Indi bolsa mehriban ileşler, edil watandaşlar Läle Halypa şu gepleşigimiziň bayramçylyk sanyny ikinji bolup çykyş etjek aydymçymyz Merdan Meretguliýew sahnamyzda şagyrýar. Merdan siz sahnamyzda hoş gördük. Kämillik ýoluna atly bätişik gepleşigimiz bugünkü bayramçylyk sanyny haýky bilen geldi. Salamu aleykum Halypa. Menemle şu kämillik ýoluna atly bäsleşikli bayramçylyk sanyny gepleşigimizde 2 sany aydym getirdim Halypalarymyzdan galan. Ilkinji ýerine ýetirip berjek aydymym Güljemal ýan aydym, ikinji ýerine ýetirip berjek aydym Ýar ýüzünden. Fursatdan peýdalanyp mehriban arka dagymyzy, bütün türkmen halkymyzy täze ýyl bilen tüý süregimden gutlaýan goý mehriban arka dagymyň jany sag bolsun, jan tutumly işleri el müdama rawaz alsyn. Köp sağ olun Merdan, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem siziň arzuwlaryňyza goşulýar. Ýerine ýetirjek aydymyňam bir kämil görnüşini usatlar şu ýerine ýetirmeňiz arzuw edýär. Bunu näme Halypa, Merdanyň ýerine ýetirjek aydymy diňläýin. Göwnüm kitap kapyňyzdan baramda, nädegen güllüň maňa gül
yalarsan yada ne sebepten gülüm bana gül cemal kaparlardan nasıl beni yalarsan yada ne sebepten gülüm bana gül cemal sebepten gülüm bana gül cemal bilmedim sen beni kime mengledin ne sebepten gülüm bana gül cemal ne sebepten gülüm bana gül cemal ne sebepten gülüm bana gül cemal Ay ki bir oyunu gördüm Nur saçlar yar yüdündür Bir mecnunum delirdim Nova için zilif adındın Bir mecnunum delirdim Nova için zilif adındın Gel telmana devran eyle Rakip kevnin veyran eyle Ey gel telmana devran eyle Rakip kevnin veyran eyle Menin bilen seyran eyle No bakar tanlık yadımdan Menin bilel seyran eyle No bakar tanlık yadımdan Bağ eşritli çağ içinde Bozgoç gibi dağ içinde Anda biten bağ içinde Söz açılır o adamdan Anda biten bağ içinde Söz açılır o adamdan El parağı bil gulmulli Ulluğu yana bildin Ey vatımul bil gulmulli Ulluğu yana bildin Ahırına payın allın Netibe kaçtın gözündün Ahırına payın allın Netibe kaçtın gözündün Netibe kaçtın gözündün Netibe kaçtın gözündün Köp sağ olun Merdan, yerini yetirip beren aydymyň üçin. Nelele Halipa Merdanam kämillik ýoluna ady bäteşik etmişimiň bugünkü bayramçylyk sanyny öz aydymlaryny yerini yetirdi. Merdanam öz bolşy owady bilen elbetde öz aydymlaryny yerini yetirdi. Merdana berjek maslahatlaryňyz bar bolsa synyňyz boldy Halipa söz sizden. Hawa ine töleme bizim ýurdumyzda zihinli aydymçylarymyz kän. Şolaryň birem ine Merdan ýa bir näçe ýyl bäri bizim teleýaýlymlarymyzda bizim toýlamyzyň bedegi bolup gelýär. Özüm Türkmen Milli Konserwatoriýanyň ýekelikde aýdym aýtmak bölüminiň uçurumy, usatlamynyň elinden tälim alan ine şuňky ýerine ýetirip beren aýdymlarym elbetde bizim ýüregimizde ýaşaýan aýdymlar, halifalarymyzyň aýdymlary. Bu aýdymlar hemişe bizim toýlamyzyň bedegi bolup ýör.
her bir aydymçynyň dilinde ýanlanýar bizim toýlamyzda. Merdanam öz boluşly, öz sisiniň ýakyn boýunça ýerine ýetirdi. Bulam hasam bir täsirli boldy. Ine bizim ýurdumyzda gahrman arkadamynyň saýasyna şu bizim zihinlerimizi ýüze çykarmak, şol ýaşlaryň zihinlerini bir arttırmak üçin, kämillige ýetirmek üçin ululu mümkinçilikler bar. Şo mümkinçiliklerden bizim ýaşlanmadan bizim hemmämiz bir ýol ýörelige alyp toýlamyzy bir aýdymlar bilen bedäp görse, şu pursatda, şu merdanada şu toýlamyzy öz aýdymlary bilen bedäp görmegini, ýoldyň ak bolmagyny, ululu üstünlükler arzu edýän, oý hemişe bizim sahnalarymyzda teňsesin ýanlanyp dursun, üstünlük arzu edýän. Köp sag bolun Halypa, eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Merdan size bizden mundan meýlek, sungat ýoluny, aýdymsaz ýoluny, üstünlükleri tüýsürekden arzu edýär. Elmydamy ýurdumyzda geçirilen toýlarda, bayramlarda, dawarlarda täze aýdymlar, täze eserlerinizi bilen çykyş edip halkymyzyň elmydamy hyzmatyna bolmagy tüýsürekden arzu edýär. Mehriban ýylaşlar, ediz watandaşlar, Merdan Meretgulyň ýerine ýetiren aýdymlary siziň gowluňyza ýaran bolsa, onu ekranyny görýän 05 32 gysga belgiýmez. Elbetde siziň hyzmatyňyzda. Ene Leyla Halypa kämillik ýoluny atly bäsişkel peşimizden bayramçylyk sanyny aýdymçylamyz jany sesse bir şohunly aýdymlary ýerine ýetirýärler. Elbetde şahyryň şeýle tetirleri bar. Jahanna adamda düreli bäri ganyt kakyp dünýä dolan aýdymlar. Gülleri wasp edýän bilbiller ýaly ata baba çyndan söýlen aýdymlar. Toýhanadyr gül watanyň şar ýany, aýdymsazyr dokçulugyň şany. Gadymy türkmeniň şöhrady şany, köňüllerde joşan alham aýdymlar. Ýürek telwazyrda aşyň dagynda, boşlar nagma kakta erim bagynda. Çaý başyna kergun seker şagynda, derde derman bolan melkem aýdymlar. Elbetde Halypa bize minni şuňky gepleşigimiň bayramçylyk sanyna 3-nji bolup çykşatjak aýdymçymyz. Türkmen Döwlet Mal Institutynyň bagtyar talibi Segat Murat Gurbangelliýew sahnamyzda şagyrýar. Segat Murat seni şuňky kämillik ýoluny aty bäsişip gepleşigimiň bayramçylyk sanyna hoş gördük. Halypa biz bilýär Segat Murat öňem kämillik ýoluny aty gepleşiklerimiň bir näçe sanlaryna gatnaşyp türkmen halk aýdymlary bilen çykış edipdi. Bugün gepleşigimizde näme aýdym getirdik? Muny Segat Murat'yň özünden soraýar. Assalamu alaykum Halypa. Gepleşigimiň bayramçylyk sanyna meniň birinji ýerine ýetip berjek aýdymym Aýnagy. Ikinji ýerine ýetip berjek aýdymym bolsa, saňa umyt baglap geçýär ýaşlygym. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk ýolunyň bagtyar talibi hökmünde 2019-njy täze ýyl bilen gahrman arkadamyny türkmen halkyny tüýsürekden gutlaýan gahrman arkadamynyň ýyl ýurt bähwet tutjan işler rowaj arsyn, belent başaman bolsun. Dur bilin seni gören adamda akıl kuşum ayran eden aynağı. Toyulsun adım seni peridan, yürüçün ayran eden aynağı. Dur bilin seni gören adamda akıl kuşum ayran eden aynağı. Toyulsun adım seni peridan, yürüçün ayran eden aynağı. Aynağı, aynağı, bekliyorum aynağı, bekliyorum aynağı. Sen köysem, men köysem, dolun beri aynağı, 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 bekliyorum aynağı, bekliyorum aynağı, intiharım aynağı. Doşlarım bilin, dursun şemmolun, arasına saylan yarsın ay bolun.
ak yüzümde kara kaşın yay bolup yürücüğün vayran eden aynayım Oyduşlarım bilin dursun çim olayım arasına saylan yarsın ay bolup ak yüzümde kara kaşın yay bolup yürücüğün vayran eden aynayım aynayım Bektiğim aynayım Bektiğim aynayım Sen söydün men köydüm dolun beri aynayım Aynayım Bektiğim aynayım Bektiğim aynayım Dolun beri aynayım Kara bödülüm menin canımı alır Sadat dişlen beni hayrana koyur Bir vurmesem canım armana kalar Yürücüğün vayran edin aynayım Kara bödülüm menin canımı alır Sadat dişlen beni hayrana koyur Bir vurmesem canım armana kalar Yüreğimi vayran edin Aynayım Bektiğim aynayım Bektiğim aynayım Sen söydün men köydüm dolun beri aynayım Aynayım Bektiğim aynayım Bektiğim aynayım İtibarım aynayım Ey barışka düşmüşüm takmadım çerey Sana umut bağla geçer yaşlarım Barışka düşmüşüm takmadım çerey Sana umut bağla geçer yaşlarım Ömürüm odun, ellerim nurdur Kaşların yay kimin ayrı arkamın vardır Ey senin de güdüller ovanda adın ey Sana umut bağlar geçer yaşlarım Senin ovanda ağzın ey Sana umut bağlar geçer yaş
Aşoğlan seni men bediyar güler ayrılığı geçirmek kıyın bul yar bana öykü etme kadaley dünyanın yine sana umut bağlar geçer yaşlım öykü etme kadaley dünyanın yine sana umut bağlar geçer yaşlım sana umut bağlar geçer yaşlım sana umut bağlar geçer yaşlım Halipa biz bilýär Sekat Murat Gurbanygelliň ýanglan ýarym 2016 telebäsleşiginiň ýeňjisi baýrakly ornlara munasip bolan aýdymçylanmadyň biri. Ne bugünkü gepleşigimiň bayramçylyk sanyna da joşgunly aýdymlary ýerine ýetirdi. Ne mümkin bolsa Halipa Sekat Murada berjek maslahatlaryňyz bolsa sözsüzdür. O ýaňam bellek geçdinde her bir aýdymçyň özüne mahsus bir hil öz bolşy bar. Elbet. Sehet Murad'ın bir üýtgeşik sesi bar. Mulayym, owudun bir aýdan aýdymlaryna bedegleri bermäli. Şonu käbir aýdymçylar bolýanda şu aýdyma bedeg berenine sesine geçiribirek bedeg berýär ýa ýetmänirek. Sehet Murad şonu bir adamyň ýüregine ýeterýär edip, owudun bedegler edip aýdymlary ýerine ýetirdi. Elbetde ýerine ýetiren aýdymlarym biziň bir dinläp ýören, ýaşlygymyzda ýerine ýetirip ýören aýdymlar da bir ýaşlygymyza gaýdyp geldik diýsem men ýalňyşman mukam diýenne. Ýanglan diýarymyň ýeňjisi halkymyzyň arasynda da aýdymlary ýerine ýetirip ýör. Özüm talip, bagtyar talip. Şoň üçin saňa bir öz aýdýan ýoluňda bir üstünlük ardy edýän. Gowja owudan şirin sesiň bar, bir sahna gelişip duran bir owudan boyun var, seyratın var. Sana da gelecekte bir üstünlük ardı edýän bir halkymyzyň iň söýgüli aýdymçylarynyň biri bolmagy. Halkymyzyň ýüregine gelecekte ýaşajak aýdymçylaryň biri bolmagy. Tüýsüregini ardy edýän. Köp sag bolun Halipa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Sekat Murat bizim üstünlükler ardy edýär. Okuňyzym üstünlükli tamamlap ýurdumyzda bir gerekli hünärmenler bolup ýetişmeňizi galy berse de ýurdumyzda tanymal Halipa aýdymçylaryň biri bolup ýetişmeňizden tüýsürekden ardy edýär. Köp sag bolun. Mehriban ileşir edýär watandaşlar. Sekat Murat Gurbanygelliň ýerine ýetiren aýdymam siziň gowunuňyza ýaran bolsa 05 32 gysga belgimiz siziň hyzmatyňyzda Sekat Murady öz sesleňizi ýollap Sekat Murady biziň gepleşiklerimiziň jemleşik sanlaryny da görüp bilerdiňiz. Ine Leyla Halipa görüşümüz ýalyk şu günki gepleşigimiziň bayramçylyk sanyny aýdymçylanmaz jany sesse bir şowhunly aýdymlaryny ýerine ýetirdi. Ine Halipa aýdymçydan ileşimiz elbetde aýdyma garaşy. Mümkin bolsa gepleşigimiziň şu ýerine sizem bir aýdymyňyzy ýerine ýetirip berseňiz gepleşigimiz hasam bir ýerine düşerdi. Elbetde aýdymçy diýilende nire barsaňam şol aýdyma garaşylýar. Menen bayramçylyk gepleşiginde bir täze bir söýüg hakynda aýdym bile geldim. Şu ýerde bir zady bellek geçebilmeli. Biziň gahrman arkadamyzyň özü, biziň halipamyz, halipa mektebimiz bolup dur. Özüniň täze aýdymlary bilen biziň halkymyzy begendirip dur. Ine ýaňy ýakynda gahrman arkadamyz özüniň ardy watly aýdymyny ýerine ýetirdi. Öz agtygy Kerim bulu bilen bilelikde ýerine ýetirmek bizi hasam buýsandyrdy, bizi hasam joşturdy. Şu gahrman arkadamyň her bir döredýän aýdymy biziň halkymyzyň ýüreginde ýaşaýar. Şol bir şeýle bir owadan aýdym bolup çykýar da, şol aýdymy dinlämizde şol gahrman arkadamyň özüniň bir sahnada özüni alyp barşyny, bir saat guralyny, bir erkedişini göreňde hasam buýsanýan. Näme üçin aýdymçy bolanyň üçin, bagşy bolanyň üçin buýsanýanda. Diňe bir aýdym taýyp ornundan däl, ähli babatda gahrman arkadamyz bize halipa mektep bolup dur. Şu pursatda şular ýaly aýdymly zamanada ýaşadýan üçin, şular ýaly öz aýdymlaryny, özüniň bir jowher paýhasyndan dören kitaplaryny bize sowgat berýänligi üçin tüýsüregden sag bolsun aýdýan. Goý gahrman arkadamyzyň jany sag, başy dik bolsun. Ýene bir ýoly täze il bilen, täze il bayramçylygy bilen
Kahraman arkadağımızı, bütün halkımızı kutlayan, oy yurdumuz avat, yurdumuz avadan bolsun. Gelecekki yıllarda da bizim yurdumuz şular ýaly ösüşlere beklentin. Gepleşimizin şu ýerini şol täze söýgaýdymyň ýerine ýetirip bereýin. Yeni bir ýola Kahraman arkadağımyzyň janynyň sag bolmagyny, başynyň dik bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, her bir alyp barýan işlerine rowaşlyklaryň ýaran bolmagyny tüýsürýän arzu edýän täze ýylyňyz mutly bolsun. Köp sag bolun. Läle Halipa arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Mehriban ileşler edi watandaşlar. Gepleşigimiziň bugünkü bayramçylyk sanyny Türkmenistanyň halk artisti Läle Begnazarowň aýdym bilen dowam edýär. Dinläňdiň jalyň, lezzet alyň. Yaşasam sonsuz, sevi derdi dermansız, söyünüm yar söyünüm, günlerim geçmez sensiz, sevip yaşasam sonsuz, sevi derdi dermansız, söyünüm yar söyünüm, yar yoluna Köp sag bolun. Läle Halipa ýerine ýetirip beren aýdymyň üçin owadyňyz elmydama toýlarda, bayramlarda, dawarlarda ýanlap durmagyny tüýsürekden arzu edýär. Indi mehriban ileşler Läle Halipa gepleşigimiziň geçen sanyna haýsy aýdymçy ýeňji boldy. Elbetde ileşimiz üçin, biz üçin gadakly. Häzir şoň üçin mehriban ileşler edi watandaşlar kämillik ýoluna aty gepleşigimiziň geçen sanyna pursatlary gelin hemmämiz bilelikde tomaşa edeliň. Soňra bolsa ýeňjini size aýan eder. Parayının on terdine beşine gele beşine şu dağda varmanı yamanı
İşini eyvanı baksalı bağlı. İşini eyvanı baksalı bağlı. Hoşa zapsaylarım yar. Badır denemin gel. Mehriban iyileşler, aydym sadyň hormatly muşdoklary. Görüşme diýaly iyileşmemizden gelen bir näçe SMS'ler, testir esasyny gepleşigimiziň geçen sanyny ýaş zekini aydymçymyz Şamrat Hojogly ýeňiş gadanmak başardy. Elbetde bizim Şamrady bu gadanan üstünlügi bilen tüý sürekden gutlaýar. Mundan meýlegem Şamrady sunuňat ýoluny, aydymsaz ýoluny, uly üstünlikleriň, rowaşlyklaryň ýaran bolmagyny tüý sürekden arzuw edýär. Mehriban iyileşler, ediz watandaşlar. Lala Halipa ine görüşme diýalyk. Kämillik ýoluny aty gepleşigimiziň bugunky bayramçylyk sanam ahyrlap barýar. Gepleşigimize gelip ýerine ýetirip beren aýdymyz üçin, beren Halipa maslahatlaryňyz üçin bize köp sag bolsun aýdýar. Elmadama sunuňat ýoluny üstünlikleri tüýsürekden arzuw edýär. Ediz arkadamynyň saýasyny berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne paragat deminiň aýasyny elmadama bagtdan paýly silagdan serpaýly bolup gelmegim tüýsürekden arzuw edýär. Sağ olun. Gepleşigimize gelip ýerine ýetirip beren aýdymlar üçin ýaş zekini aýdymçy ýigitlenmez Bederen Hajiýew hem-de Merdan Meretguliýew hem-de Tehat Murat Gurbanyeliýew köp sag bolsun aýdýar. Elmydama sunuňat ýoluny, aýdymsaz ýoluny size üstünlikleri tüýsürekden arzuw edýär, täze ýylyňyzam düşümli bolsun. Hem-de şuňky kämillik ýoluny aty gepleşigimiziň bayramçylyk sanyny aýdymçy ýigitlenmede sadanlarlyk eden sadanlar ýigitlenmede de dörjük toparmadyň adyndan köp sag bolsun aýdýar. Ýigitler Bunun dälemini üstünlikler sizin ýaranyňyz bolsun, geljek täze ýyl size de rızkal döwlet bagtyarlyk getirdi. Mehriban iyileşler, ediz watandaşlar. Ene şunun bilen kämillik ýoluny aty gepleşigimiziň bugunky bayramçylyk sanyny geçirip gutarýar. Ýene bir ýoly täze 2019-njy ýylmyz bilen Türkmenistan rawaşyň watanaty täze ýylmyz bilen gahryman arkadagymyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýsürekden gutlaýar. Täze ýylmyz gutly bolsun, düşümli bolsun. Boy täze ýyl siziň her biriňiziň maşgaly ojaklaryňyzda rızkal döwlet, gülki şatlyk, bagtyarlyk aýdymsaz paýlasyn. Elbetde biziň milli medeniýetimiziň sunuňatymyzyň hak hugunlary, gahryman, mehriban arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, belent başynyň aman bolmagyny tüýsürekden arzuw edýär. Ilim üçin pek zähmetin gaýgyrmaz. Şu topragyň halal dugdun nadanlar, ak yürekden hyzmat edip watana saglykly görşeliň ediz adamlar. Yine de toylu günlerde Türkmen awady tele ilimine diýdarlaşýançak hoş wagtyňyz.